Birleşen Milletler Guramasının baş sekretari wezipesine täze dalaşgärler saýlap almak işi başlandy. Birleşen Milletler Guramasının häzirki baş sekretari Antonio Guterres'in ygtyýarlyk möhleti 2026-njy ýylyň 31-nji dekabryna tamamlanýar. Dalaşgärler agda döwletler tarapyndan hödürlenýär we her ýurt diňe bir dalaşgär teklip edip bilýär. Baş sekretar Howpsuzlyk Geňeşiniň hemişelik agda ýurtlarynyň arasyndan saýlanmaýar. Guramanyň taryhynda oňa hiç gaçan denan maşgala ýolbaşçylyk etmänligi bellenilýär. Şol sebäpli agda ýurtlara denalaryň dalaşgär hökmüne hödürlenmegini çyllyky gözüňe tutmak maslahat berilýär. Dalaşgär hödürlenmek üçin deýişli gurama haty bermeli we Birleşen Milletler Guramasynyň ösüşi barada garaýşyny beýan edip öz girdeýici çeşmelerini görkezmeli. Täze baş sekretary saýlamak işi indiki ýylyň iýulynyň ahyryna başlar. Baş sekretar wezipesi Howpsuzlyk Geňeşi tarapyndan saýlanýar. Möhlet boýunça çäklendirme ýok. Ýöne häzire çelli ýekeje ýolbaşy hem gurama 10 ýyldan gowrak wagt ýolbaşçylyk etmedi.